Bütün dünya velosiped günüň dabarlary ahir vilayet häkimlerining sport we beden terbiýe bardaky baş müdürlüğiniň jemgyçilik guramalarynyň guramagyna Aşgabat äni we aýlaw ýolunyň uruny gurulany badalgadan başlandy. Pek kalplary watanymyza hormatly prezident bilen hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza egsilmede söýgü duýgularyna besleneni iýleşmede ýürüýüşiň dowamynda türkmeniň jany şypaly gödel tebigatyny höwes bilen synetdiler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormatly prezident bilen arkadaly gahrman serdarmydan beden terbiýeni we sporty ösdürmäge berýän ünsü hemde şahsy görülmesi netijesinde velosiped sportyny ösdürilýär. Bayramçylyk münasibetli ahir vilayatynyň Akbuğday etrawynyň şäherine ýerleşýän Nowruz ýalysyny türkmeniň Agoý binasynyň öňünde medeni köpçüliklerini sport şäherisi ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Bütün dünya velosiped günü münasibetli vilayatyň Göktepe etrawynyň Babarap owasynaky 1500 orunluk sport desgatyny da aýdym sazy sport şäherine geçirildi. Bilşimi diýäli sagdyn durmuşyň bagtyarlyň biniýady bolan sportyň velosiped görnüşleri ýurdumyzda uly meşhurlygy eýdir. Velosiped ekologiýa taýdany arasy uly bolmak bilen ol diňe bir hereket düşünýär, eýsem paýhasy, saglyk goraýşy hemde sporda bolan el ýeterligi üçin etmegde mümkinçilik berýär. Bayramçylyk gününe köpçüliklerini beden terbiýe we sport şäherlerinden geçirilmegi hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadaşlaryň saýasynda türkmen sportynyň ösýänligini görkezýär.